Irak'ın Günbatar Anbar vilayetinde harbiyler Fallujah şehrini ele alan Al-Qaida bilen bagly töweşijilere garşy çäre geçirýärler. Irak'ın goşuny özlerine güýçli garşylygyny görkezilmegi sebäpli şähere girip bilmediler. Irak'ın hökümet güýçleri Anbar vilayetinde töweşijilere garşy şu ýylyň başyndan bäri görüşip gelýärler. Moskwada ençe adam şolsanda Birleşen Ştatlaryň ýanan diplomaty ýaşaýyş jaýda bolan gaz partlamasynda yaralandy. Partlama zerarly aýna we demir biologları uly giňişlige ýaýrady. Jaýyň kerpiç diwarlarynda jaýryklar emele geldi. Lukmanlaryň söýlerine görä Amerikan zinany emeli komada, ýagny emeli hursuzlukda saklanýar. Serbiyada Abrenoviç şäherinde halat edijiler ýeýesiz ýören onlarça iti we pişigi hopsuz ýere alyp çykdylar. Paýtaxt Belgradyň golayynda ýerleşen bu şäher suw joşgundan iň uly ziýan çeken şäherleriň biri. Serbiyada tebigi betbagçylykda 27 adam helak boldy, olardan 14 adam Obrenoviç şäherinde. Qazaqstanda aktivistler we intelligensiýa wekilleri postsovet ýurtlarynyň regional ykdysady guramasyna bileleşmegi boýunça açyk forum geçirdiler. Gatnaşyjylar Ortiýatyň Ukraina goşulşmagy bilen baglylykda bu prosese aladalanma bildirdiler. 29-njy maýda Qazaqstan, Ortiýat we Belarus Ewraziýa ykdysady bileleşigini döretmek barada galalaşyga gol çekmekçi bolýarlar. Bu gurama bar bolan gümrük bileleşigine esaslanar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.